Peygamberimiz 50-nji ýaşynda, yani peygamberlik berilenden 10 ýyl geçende. Peygamberimiz Taif diýen şähere gideýin, belki Mekkeň daşyndan şu döwreklerindäki şäherinden bir kömekçi, mümin musulman tafadım diýip. Piyada, ayak piyada gitdi. Eşek diye atı minmeýän näme üçin? Eger bir ulaq türkmen ulaq diye. Eger ulağa minse, bir yerik bar ýa, bir yer musulman etjek bolýar diýip kafirli öwüne geçämesin diýip, emniyet tarapdan rahat edeň, oglunça çykyp gideň diýip piyada gitdi. Ýanyna da bir ogly ýanyna hyzmat etip berin, Hazreti Zeyd radıyallahu anh. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin sahabalarynyň fakat bir neferin adı var. O da kim? Hazreti Zeyd radıyallahu anha. Felemma qada Zeydun etne Kur'an-ı Kerim. Fakat Hazreti Zeyd'in adı vardır. Başka sahabalaryň hiç gaýrynyň ady ýok. Peygamberimizin ýarlarynyň. Hulasa Hazreti Zeyd bilen bile gitýär. Näme diýip? Son ogly ýanyk bolup bile gitip berenseň, bir musafirata baryan ýanyk däherligini piyadaca gitipdirler. Ýerek gitmeli, Taif'e gitmeli. Näçe kilometr? 100 kilometr. 100 kilometr bile piyadaca gitmeli. Beýik Allah Taalaň dinine gaşyn çağırmaga, İslam dinine çağırmaga. Yol boyun oba bolsa, çarwada oturan bolsa, oýun üstüne, mal üstüne, kiçenrak oba bolsa, olonda üstüne barıp, hawluk manjak Allah Taala we Allah Taalaň dinine gaşyn adamlar çağırıp, yolda bir nefer musulman bolmandyr. Barip Taif'e barıpdyr. Hulasa şu çykyp gidip ta gelýänçe, ulamalar aýdýar 10 günna boldy diýär Taif'e gidip ýene Mekka gelýänçe. Taif'e ýetipdir, Taif diýen şähere. Aham ulu qarrak, ket hudarak, ýaşurrak, kefugla hasyl ýerrak adamlaryň üstüne bary beripdir. Hawluk manjak ýaş ýallaryna baryp, ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp, ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp, hiç gaýty dogry jogap bermändirler. Ahir üýşüpdirler kafirler, Taifler, bir neferden musulman bolmandyr. 10 günna bolupdyr aralaryna. Üýşüp, samsykrak adamlary, jowan oglulary, kiçenrak oglularyň hemmen üýşürip, şol adamy howlap, wurup, fewden qowdan çykarýan Taifden diýipdirler. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "İza fa'altum ma fa'altum faktumu anni." Ey Taif'in olu qon adamlar diýipdir. Musulman bolmadyňyz diýipdir. Sizin bir zat isteýän diýipdir. Şu men gelenimi Mekke adamlaryna eşitdirmän ha diýipdir. Sizin isteýän şunu diýipdir. Ve o zatlaryň gulagy asmandyrlar. Samsykrak, jowarrak, kiçenrak ogullar daş bilen bellen, qowun, wurun. Şu taada kim ýanyna Resulullah janyň ýanyna? Hazreti Zeyd ba. Hazreti Zeyd Peygamberiň arkasy bolup, "Hay degmen, hay wurman, hay degmen, hay wurman." 5 kilometrda qawlak gaýtypdyrlar. Samsykrak, jowan ogullar, şonu şäherden çykaryň diýip. Hay degmen, Hazreti Zeyd ennamjan şodur şu ýara wagtdyr. Peygamberimiziň de mübarek ayagy qanap, hatda mübarek köşi qydylgan bolupdyr da. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şu gelişlerine qaçyp 5 kilometr dağı şol Taif'den qaçylansaň öwlerine bir bağa çykypdyr, bustan. Yetip bağın içine girellerini, yan kafirler, bellep durallar, söwüp durallar, qowup durallar, Taif'in adamları ýylyna gaýtypdyr. Hazreti Zeyd bilen diwarın arkasyna geçip oturuveripdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem, canymyz, malymyz, ogul ýüzümüz, enatamyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň. Bir bağın kölgesinde oturup, arkasyny diwara berip, beýik Allah Taala munajat etmäge durupdyr. Allahumma ileyke eşku za'fa kuvveti ve qillete hileti ve hevani alan-nas ya erhamer rahimin. Ente rabbul mustazafin ve ente rabbi. Ey bar hudaya, men dadyma yetiş, millet men beter horladylar. Ilimden zat gelena, ey bar hudaya, beter men ejiz bolýan. Hiç hayır musulman et bilmedim. Hudaya ecizliň eýesisen. Hudaya sen men eýämsen. Ila men tekiluni. Hudaya men günüm kime gally. Hudaya men bilen eline verdim. İllem yekun bika aleyye gazabun fela ubali. Hudaya sen menden qaharda bolmasan bolýar diýipdir ýylynden. Şu kynçylyklardan soňra Hudaya sen menden qaharda bolmasan bolýar diýipdir. Wezifesini bitirip beýik Allah munajat edip
Eziz bolýan elimden zat gelen aqdyp ýerinden aýdypdyr. Hudaýa sen menden gaharda bolmasaň bolýar diýipdir. Bula hiç zat diýipdir ýerinden. Oham kan munajatlar edip ahyrına daýdypdyr. Wala hawla wala quwwata illa bik. Hudaýa sen aýdanyň bolar diýipdir. Sen güýjüň bolmasa, sen kömegiň bolmasa elimden zat gelmer jan Hudaýa diýipdir. Şey diýipdi oturuveripdir. Hazreti Zeyd Resulullah jany ýekece öýde saklady. Peygamberimiz gaçyp barýa, Zeyd radıyallahu anh ýerinden gaçyp barýa, hay degmeň, hay wurmaň, hay degmeň, hay wurmaň diýip endan jany şodur ýara bolupdyr. Mübarek Hazreti Zeydin kellesini şodur ýara bolupdyr. İkimiz de diýär, ah şu Hazreti Zeydin ýerine men bolsadım da. Ah ikimiz bolsadyk da. Keyf edipdir Zeyd Resulullah jany saklapdyr. Dogry diýen. Emma Resulullah jan ýok da bolsa pak din baki. Kur'an-ı Kerim baki. Resulullah janın ýoly baki. Ah men Resulullah'ın saklan bolsadım. Ey Zeyd keyf edipdir. Taif'in şodurşy kafirmişdik. Mekkeň köpsi kafirmişdik. Azajyk musulmanlarmışdyk. Qynçylyk ýagdaýda dämmi girişme mahalla. Hazreti Zeydin kiminden gyn? Dogry gurrunga bar eýle. Ey jowan dost. Bu ey kepläp duran. Özümüzi bir saklaýlyň Allah'ım. Özümüzi bir gaýym bolaylyň hatda gal. Bir gurrun şaň toýumyz arasynda tutmak. Bir jowan oglan ýa bir jowan gyz toýun arasynda tutjak bolsa şu mahal, ýani şeriatyny saklajak bolsa, ýani peýgamberiň dinini saklajak bolsa, bäri başyň enesi hatda bir toýda dädesde ay nämetjek ýa on gapdalynan ýakynlaryň şodurşy. Boýdaş dostlarynyň köpsi şoňa mızahym bolýaly arasynda toý tutturmajak bolup. Delil näme? Ömrüňde bir toýda hoşluk etmeli. Yani ömrüňde bir toýda Hudaýyň dinini etmeli, Resulullah'ın sünnetini äpbermeli, peýgamberiň dinini tutmaly bizere ýerde. Palan hili tutmaly, hele erkek gaçyşmak, göbür towardatda da bolýar. Bahanasy näme? Hele erkek özümiz diýip. Hudaý üçin aýdýan, beýtirip hem kepläp, hem özümiz diýip. Näme özümiz? Hele erkek özümiz diýip. Hem bidirip kepläp, imanymyz hatara oklamaýdyň. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aramızda yaşamayan ne olsa pek dini var. Toyun arasında tut. Öğlenecek dost. Kim ahun sen kefin olan asiye, kim bir zamanla toy arasında tut ya. O cüre değil. Elhamdülillah 4-5 yıl var. Ne kadar civan oğlanlar, ne kadar kıyız oğlanlar gelme olan toyların arasında tutu ati. Bunun üstüne de gurrun istem. Hayır ben matlattan çıkıp var ya. Hazreti Zeyd'den ders alayım. Civan oğlanmıştı. Lep Resulullah can saklap, vurulup söğülük geliptir. Ol işler edip bilmeýäs. Agallym öz toýuň özüň arasynda tutda. Döwrüň kefini gulak asyp durma. Hazreti Zeyd de döwrüň kefini gulak asan bolsa peýgamberimiz äpber gaýdardy. Özü wurulmardy, özü kef eşitmerdi. Kepde eşitjekkä, hiç zat etjekkä Hudaý Taala ýeke barmanlar. Mahdum uly çyn takdira ten berdi. Garry türkmeniň atasy Mahdum uly şan näme diýär? Gulak as. Mahdum uly çyn takdira ten berdi. Her kim özünü saklabilse iş gördü. Ay berekella Mahdum uly şan. Her kim özünü saklabilse iş gördü. Hi ne yaman zatdyr aňlamaz derdi. Jahillik derdine derman tapylmaz. Allah Taala ruhun şad etsin Mahdum uly şan. Her kim özünü saklabilse iş gördü diýipdir şu zamanna. Ýönemin naýdaýyn diýipdir. Hi ne yaman zat aňlamaz derdi. Kur'an aýdýa, Hudaý aýdýa, Resulullah aýdýa diýipdiň, eger gulugyny giýrenak. Bir naqat ulukon dert diýipdir Mahdum uly şan. Hawada jahillik derdine derman tapylmady. Özüm bilýän bu zatlar diýen adamyň dermany ýok diýipdir. Bu zatlar öňüm düşünýän, bu zatlar ahyna ehtiýajym ýok. Bu zatlar men ýere öwrendim. Näme bu zatlar? Bu zatlar ibtidaý gurrunlar, toy galyby gurrundan, el çykyň gurrundan diýen adam, oň derdiň dermany ýok. Hazreti İsa ölüyün dirilttim diýipdir. Gözü ýogu gözletdim diýipdir. Ennäme alan dogruladym diýipdir. Kefe düşünmeýäni kep düşündirip bilmedim diýipdir. La Hazreti İsa aýdan kefşi, Ruhullah aýdan kefe. Biz arasynda toy tutmak. Bir gurrunny aýdaýyn. Men arasynda toy tutsam şu zamanda hi peýgamberimiz bir boşlukda aýtmadym ay, aýdypdyr peýgamberiň aýdan sözüni aýdaýyn. El-mutemessik bi sünneti عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد رواه ابن بطة. Ey jowan dost, gör pikret ikimizin gurrunmyzy. Peýgamberimiz mübarek sözlerini aýdypdyr. El-mutemessiku bi sünneti. Men sünnetimi tutan adam inde fesadi ummeti, men ummatim darganak zamanynyň içinde
pikirle köfelip, hafatçılıkla köfelip, her kim başa gaýdamannyň içinde, "O Resulullah'ın sünnetime arasda toy tutmakdagy" diýip, "Lep Resulullah'ın sünneti bolsa men arasda tutarym" diýen adam, ýaşaňa mende şer sünnet bolsun, "Felehu ecru 100 şehid", 100 şehidin sogaby bar diýipdir. Peýgamberiň aýtan sözi. Şehit kim? Şehit kim? Şehit diýeni dini İslam izzet tapsın diýip, Hudaýyň dini izzet tapsın diýip, zinanasyny dul goýup, oglanjyklaryny yetim goýup, gany feçilip ölüp galan adama şehit diýerler. 100 ýany şo jere şehidin sogaby bar diýipdir Peýgamberimiz. Azatmy ey jawan dost, ey mümin jawan aýallygan, ikimiziň görrüňimizçi. Peýgamberiň sözi gözde, "Inde fesadi ummeti." Hudaý bizi unutmady. Hudaý bizi ýatdan çykaranak we Resulullah'ın agzyny berip kıyamata çeli bir kefaýtdirdi. Hudaý aýdýamyny Resulullah'ın agzy bilen ýöne. O ham Resulullah näme diýdi? "Men ummatynyň dargynyk zamanynda sünnetim tutan adam 100 şehidin sogaby bar" diýdi. Näme diýip? Şehide gany dökülýe, ölýä galýa, derejesi tamam. Bir derejesini aýdaýyn. Şehidin bir derejesini aýtyp bereýin. "Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim." Şehidle bir wagt şehit bolupdyr da Peýgamberiň zamanynda. Peýgamberimiz näme diýipdir? "Şehitleri kanlary bilen, egin maşlary bilen şo durşuny gömüň, ýumaň" diýipdir. Taýinki kıyamatda da şo durşuny kanlar çykyp duran ýagdaýynda tursunlar diýipdir. Şehit ýuwulmaýa. Şo kanlary şaýat bolmaly kıyamatda. Ennam janyň kany bilen hatta kefen näwez edilmeýär, şo durşuny gömülýär. "Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim" diýipdir Peýgamberimiz. Şehitler kanlary bilen, egin maşlary bilen gömüň diýipdir. Şo jürek şehidin 100 şehidin sogaby bar da, ey jawan dost, sen täwil Allah şikefi. Hazreti Zeyd Peýgamberimiz saklady, sen dinini sakla. Sen köpläp duran. Kimizde? 100 şehidin sogaby bar diýip Peýgamberimiz aýdypdyr. Waq ýene-de muzahim adam näme diýär? "Oy sünnet kan, başga sünnetler tutup bermeliler" diýär. Şunu men jemiň içinde mescidin mihrabyna diýen, şeýitdirip sünneti maskhara etýän adama awwala imanyna habardar bolsun. İkilençisi ol adama başga sünnetlerde hiç netip etýän nädir? Ol adam şeriaty oýun tutup otýar. O fakat seni ağlayacak bolup aýdýar. Ol şeytanın kefi, şeytanyň meňde adamyň kefi. Uy bu sünnet ep berdiň da başga sünnet kan tutjak bolsaň diýär. Şeýitdirip hiç sünneti tutanak da. Asa sünnet tutanak. Okuyan ay öýlen sünnetini okuyan diyecek. Onu da näme okuyanlygyny bilenak. Beýdip özümizi anlamaýdyň, dilimizde de habardar bolýaýdyň. Başga sünnet kan, bir zat kan diýip hemenden galamaýdyň. Hazreti Zeyd saklady dem Resulullah jany. Sen men dinimi saklaýdyň, mert bol.